Sen kim? Nereden? Men berdi. Hasım daşybyz, doglan ýarmaşabat. Yadyňa düşämi? Näle arzular edipdiň şo gejeler? Haýsy gijiler? Şo gejeler. Haýsy gijiler? Şo wagtam öňki söýgüň barada aýdym ýazýarmy? Ay ýok. Öňki söýen gyzlaryň barada aýdym ýazaňokmy? Ýazap. Toy konsertlarda muny nädip gyzdarýaň? Ýani svязкалары. Распевка zap barmy? Kızgın su, kızgın çay. Başka esat yok. Retinörün gepleşende ABM toparı tezden işlep başlaya dediňiz. Ýöne 2 ýyl geçti, enteýän başlamadyňyz. Näme sebäp? Birisi aýlyk tölänokmy ýa ýene öz araňyzda düşünüş bileňizokmy? Jason oradan soň 2 klip çykardyk biz. 2 klip çykdy. Menden bagtly ýok, sensiz 2 klip işledik. Ýöne soň ýene her kim öz işlerinde. Marsa Memekanyň öz işleri bar. Gaýratyn, Aýdym Sazdan, Sunwatdan başga. Şol işlerden ellerde ýokny. Nähil işler bar? Ay öz işleri, biznesler. Şo interwýuda her haýsyňyzyň özüňiziň solo proýektlaryňyz bar diýdiňizler. Ýani sende Berdibi, Mekanda Mekanem, Arsenda Arsen Mangal. Ýöne näp üçin bolsa diňe seniň solo proýektiň belli boldy. Olaryňky belli däl. Näme üçin? Ýa-ni işlemekde işleri. Onun aslında işi medeniyet değil, Aydın Saz değil. Onun aslında işi öz işler var, biznes. Aydın Saz olar yönü hobi ýalakda bu. İçinden çekamat gelip aydiyalar onun yine. Arsen aydı, Arsen çıkkı kev. Kev Aydın'a çıkar ya. Nere çıkarýar? Çıktı onu oya. Girip görüm. Sana gül bolup açılmadık barmy? Onel gül olup açılmadık. Sana gül bolup açılmadık barmy? Sonra onu düşünmedim ben. Şu wagt özüňi ýyldız hasaplaýanmy? Haçanna hazaplayan. Haçanna TikTok'tan ýazýarlar, kommentara bir vize goýsam ýazýarlar. O kommentarlar ýazyp nemeden wagtlary, ýadan wagtlary şonu duýýan o menim şoňa bolup durna bir wagt diýip. Şu edilenişler bilemem şurada öyle bir hilek ken bir ýyldız bolup kelýär degen nokta ýyldız men ýyldız diýmek. Ýöne ýa-da köp oglanlar duş gelet, näme tanşlar duş gelende söýdýärler. Gat kendiňle gijeler dinleýärdik, diňe sen dinleýärdik diýerler bolan. Özüm duýýan şonu. Ýyldız eken men. Atak göni. Şu wagt özüň ýyldız hasaplaňak. Ay ýok. Öňüm hasaplamak, diýmäderim hasaplamak, göni şolar ýarak ýanky öwsüler ýyldız ekenim diýen özüme. Şu wagt ýok. Ýok. Şo sebäpdenem ýyldız ýaly giýneňok. Mümkin. Bir wagtyň özünde näçe sany gyz bilen söýüşip gördüň? Maksimum rekordyň. Ýok. Gerçekten. 2 belki. 2. Bolýar da olar ýarak. Şo berdi bir vzrvat eden wagtlary. 2 bolmagy mümkin sebäbi. Bolýar da olar ýarak. Söýgü sebäpden aglap gördüňmi? Ýok. Opşy umuman aglap gördüňmi? Elbetde. Näme sebäpden? Kiçikem. Kakamayman.
Eýdäm ýadyňa düşenokma? Näme arzu edipdiň şo gijeler? Haýsy gijeler? Şo gijeler. Ay ýok. Ýadyma şonok. Wajyp soruklara geçäs. Balyk tutmak çykýanmy? Ýok, halam balyk. Bir sapar gidip gördüm ondan soň. Menki däl. Kimden gidi gördüň? Gaýnagalam bilen. Tutubildiňmi balyk? Ay ýok, bardyk, okladyk. Balyk tutdular, iýsem demetdi biraz çygy balygyň. Soň geçip ýattym maşynda. Näçe uduş gözüňdiňizler? 4 mi? 4. Şonda gıyırdılar. Ne tuttu bir çıkar deyip onu çıkaram onu diye. Keyfini bilmedim ne yönü. O yönü gidiyenler keyif alyalar gidip balıktan onu yönü. Men gider. Bir gedek gidip gördüm onu sonra da gidem. Balyň isinem halamok. Yok hala parlamadık da değil şu vaqt bir hilek var ha. Suğun iyisi, balığın iyisi, maşına geçip yattım. Sorgan soňam balıktan sonra edipdirler. Näme edipdir? Balıktan sonra edipdirler. Onun has yüreğe de gitti. Sondan soň balığa gidem. Kendim apsa gidem. Bir tabi gidip görüşüm sondan soň gidem. Mu bartym. Ay düşünem aga men olar. Näme batdymy? Bu. Ha ýok, şonoklar aga. Men kurugum içmeýänlerden. Arzu eden balyň barmy? Ay ýok. Dostuň köpmi? Dostum diýip o dostum diýip näme düşünýär? O dostum diýip köpsi o dostum diýip gidip oturýarlar. Ýa-da balyga gitýärler. Bada. Olar dostum ýok. Doýmaýdy. Altynjy oturanlar, oglanlar ba. O jaňa diýerler. Şöyle gitýär, ýa meýle gitýär, oturmaga gitýär, bilýärde gitýär. Alty oduq men öýgünde, öýde çagalarym kino görýän bolmaz. Kino görüp öýde oturýan men dostum. Atak dost ýanym gatnaşýandan ba. Dost dostun Aýnaty. garramak. Näli duýga? Men özüm garan duýam ama Näçe ýaşly özüň duýan? özüm bir 30-32 ýaşly duýam. Şu wagt näçe? 43. Ýaşlara nähili maslahat berip bilen? Näme tarapda maslahat? Näme tarapda maslahat? Ýaşaýyş tarapdan. Ha? Ýaşaýyş tarapdan. Ay maslahat berýärlik men bir. Geleňe birinji gelen maslahat. Birinji maslahat. İşleýän bir ýerde pul nädip nerden gazanýan? İşleyen aýla medeniýetde işleyen, işe uruk merkezi. Näçe medalýan? Çuňmat. Şu wagtlar haýsy aýdymlaryň plagiat? Unut. Dostluk. Künneler diýem, künneleri bars plagiat. Şu wagt täze çykanlarda. Täze çykanlardan şu ýylgyr. Esas şol harqy kabul etdi. Dinlendi. Plagiatda nerden aldın? Yazdık. Mike yazdı. Nike ogurlapdyrmy? Yo Mike uğrana, Mike düzýär. Plagiat barada soraýany. Plagiat. Soňky çykan aýdymlaryňdan haýsy plagiat? Çıkaran aydınlardan şu ýyllar çykdy da paka. Şo plagiatmy? Yo plagiat da. Toylarda, konsertlarda живой aýdy gördüňmi? Toylarda aýtyp gördüm. Aýtyp gördüm da aýdas toylarda. Toylarda baranda aýtmalar var. Tınsı var aydınlar.
Näçe müddetden soň çykarak owdular? Aýýop. Daş bir howul bar biramant. Olanlar bilenmi? Aýýop. Duş gelem. Berdi biniň näle gowşak taraplary bar? Inanjam. Inanjamlyk bar. Şu bir Allah'da iki zabalak biledi. Türkmen rapde kim karol? Birinçisi o Sayk diye. Men razılaşam. Sayk. Gaty güçlü. Yönü. Peter, Matt, Dizet. Şu döwürde gelýän şolaryň. Diýjek bolýanym. Peter alaly. Şol Peter bolany bäri şu rap sahnany ismi beren nokta. Şu plankan aldım Peter. Şu plankada naprimjer 10 ýyl olmaýar. Şondan men şu plankada durda. Peter. Olam dastoyun. Ýöne bilem okdan. Şo bir ýerde durmak uly dostoýnstwamy? Şu bir ýerde däl, hem uju beýik diýende men. Beýik plankada dur. Diýjek bolýanym. Patologda. Patologda, çurdakda. Indi şondan düşenok diýjek bolýan uju näşeli we şol saklak gelir. Kän reperli çykýa gitýä ýöne şol dur diýjek bolýan ne bilýän. Onuň olam dastoýun. Narzaýs nerede dur? Kim? Narzaýs. O kim? Blitz soraklar. Men sorak beren sen maksimal tez jogap bermeli. Stichmi ya golum? Düşünmedim. Stichmi ya golum? O näme zada? Golum mu ya elf? Elf diýeli. Berdi bi ya ABM? ABM'de berdi bir vada. Skuflara bir zatlar diýjek bolsaň, diýip bilen. Skuf kim o? Soňky wagt täzelik ýok. Näme üçin? Täzelik gelýär, nesip bolsa, hada ugruny klip işläp otyrs. Çykmaly. Kimle işläp dursan? Näl kim bilen duet diýjek bolýan. Duet hem klipam. Duetler, klip rozy bilen. Ýöne duet däl ýöködüm. Normalny klip zatlar gerek bolsa, kimler hallı grup bar eken. Hallı grup Atan Production. Hallı grup Atan Production Kızıl Nokat.